Türkmenistanlar yurdun 5 sevtinin arasını online görünüşünü teleköprü urnap, halkın arkadağlı zamana da siyiline bağışlanan yörüytü aydım saadli programma bilen tədi 2022-ci ili qarşalmağa tayarlanyar. Ya Bu çəri sevitlərin baş arçalarına cəmm olub, medeniyyət və sunuot vəkillərinin bilelik dayıtcaq aydımları bilən cəmlənməli. Emma levab sevitlərinin adamlarının köpsi nəqiyyili. Olar ödari urunçulukda halkın prezidentin alkışlanmağına qaharlanyanlığını, yurtta yok kolçuluğu ve bağıtlı durmuşu vatpediyan söylerlerin aç halka çörek bolmayanlığına ediyarlar. Adamlar razi del. Çörek növotları arkada halkını eklat bilmeyen son dörödi. Oli işini basaran ok. Halk aç deyip levapli medeniyeti işgari adatlığın havarçısına etdi. Anonimlik şertinde urlaşan medeni dişkarının sözlerine göre yerli hakimiyetler tevtin etraplarının akı ve ovalarının akı medeni dişkarlarını kutusanla aydım aydayan ağzı kendine talantı var rayetlerin ehlisini Türk menavattaki ağ oyda davarasında tayyarlayarlar. Ayrı ayrılıkta kurulaşılan medeniyet kökillerinin tasdiklamağına göre bir laki kanserdi has ullan tutuluyar. Teýutlaryň aýdymçylary, Paýtahtdaky tanymal wagtylaryň, halk kartýetleriniň zerine ses goşup, halkyň arkadağly ýylynyň sanyny köp bolup aýdýmagy etmeli. Bu aýdymyň giýilmesin, rekordlar kitabyna girizilmegine umyt Şarlıkta Tadakhanın 28-ci dekarda veren havarına göre yurdun zemgeçilik kurumalarının merkezini, halkın arkada ağlı da manası. Ağlı verilogun, zevitlogun, dövletlogun, adalatın ve özçün davaralanması atlı maslahat geçerli. Maslahatda sıkış edenlerin sözlerine göre 2021-ci yılın şıgarının mazmuni halkın erkisliğinin beyanı olup, dövlet taşıdanının amala asırayan durmuş iqtisadi özgörtmelerini giyingden wagt etnäge gönüktürlün. Döwlet ýetirliginde habar gurluwy çykş edenleriň Türkmenistanyň gadananlaryny wagt etmekde ýokratlaryny gaýgyrmajaklyklaryna anandyranlyklaryny berýär. Maslahat sunuw dostatlarynyň prezidenti wagtlanan çykşlary uwrdoş sergi bilen utgaşdyryldy. Mundan başga şol gün döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köçgünnäkem gurrun edilýän sigara bagyşlanan dawara geçirildi. Resmi howarda tassliklanmagyna gura Alparslan adynda Milli Drama Teatrynyň artistlarynyň yerini öträn halkyň arkadaagly da manatatly edebi sahly çykyşy halkyň prezidentden hoşarlygyny döreçülikli beýany boldy. Adatlyň yerli howçysynyň 27-nji dekaberde beren maglumatyna gura geljekki ýyl şagaryny we prezidentiň şahsyýetini telewizion arkaly maglumatlandyrmak üçin gurulýan çäreler hem burna çykyn ber dowam edýär. esas çäreler awyda geçirilýär. Gatnaşýanlar talipler, medeni işgärler we büdjedi işgärleri. Çäreler öňünden planlaşdyrylan görnüşde we tertipde geçirilýär diýip habar çaýtdy. Adamlar kamera emeli ýylgyrmaly we aýdylan wagty el çarpmaly. Çäreler sahnalaşdyrylýar. Buyurgu gore, toylu vaatlarını geyen adamlar öz yurdunun avadansılığını ve gülläp üsyanını gorkonmüllip adatlığın marşa herinaki havarçıda etti. Bu çäreler prezidentin öle urny. Wise premier Serdar Berdimuhammedow tewitlere bazar nurlaryny we adamlaryň durmuş şertlerini gölü bilen görüp çözülmeli meseleler bardy. Teklip taýýarlamagy iýeren hepdesiniň ýyýanyny geçirilýär. Ýerdar Berdimuhammedow Tewirlerdeki ýagdaý bilen tanışyp Türkmenistanyň geçirilýän gaidilen reformalaryň üstünlikli bolanligini Hökümet Mejlisiniň beren hasabatyny dool tassyk etdi we bu onuň nähili boltawur özgörüşlik teklipleri bilen gelmegine garasan adamlarda da uly lapikeşlik döretdi diýip siýasçylar aýdýar. Adatlygyň howçurlarynyň we yerli siýasçylaryň tassyklamagyna görä wisi-premieren ýurtdaiki nyrhlyklary we ilatyň haqyky ýagdaýyny bilmezligi mümkin. Yönül, döwlet haýratleri ishtelerini alaçyz iýşgärleri eklänjini wagtçlykdan gözlemeli bolan döreçilik göküleri ýaly prezidentiň we halkyň oguny ýalňyş söwdeme saylawarly. Lewarpliýa saýjynyň sözlerine görä, halkyň arkadağlyz damanyty bir-birini ananyan adamlaryň arasynda eýämden başgaça, arkadağın pador damanyt diýlip Maglumat üçin aýdylsa, 2010 ci ýylda türkmen mediýasy Gurbany uly berdim hümmet uň söhbetlerine we saýyny döredilerini gaýdylan öňe, öňe, diňe öňe jan watanym türkmen sanatly aýdymyň giňnesiň rekordlar kitabyna girilenligini habar berdi.